Berdimuhammedow Areti'nin ýol başçysyny prezidentiň nebitgaz meseleleri boýunça geňeşçisiniň ekspert hünärmeni wezipesine belledi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Areti halkara kampaniýalar toporunyň ýol başçysy Igor Makarow Türkmenistanyň prezidentiniň nebitgaz meseleleri boýunça geňeşçisiniň ekspert hünärmeni wezipesine belledi diýip Türkmenistan Altyn Asr saýty 29 awgustda habar berdi. Türkmenistanyň Döwlet Habarlar Agentliginiň habar bermegine görä Türkmen prezidenti 29 awgustda Areti halkara kampaniýalar toporunyň ýol başçysy Igor Makarow hemde Türkmenistanyň prezidentiniň nebitgaz meseleleri boýunça geňeşçisi Ýagşygeldi Kakaýew kabul etdi. Maglumatdan ma'lum bolşuna görä Makarow prezidentiň nebitgaz meseleleri boýunça geňeşçisiniň ekspert hünärmeni wezipesine bellemegi Kakaýew teklip edipdir. Soňky döwürlerde Igor Makarowyň Aşgabatda edýän saparlary ýygjamlaşdy. Ol mundan ozal 9 awgustda Berdimuhammedow bilen duşuşdy. Türkmenistanyň döwlet medeniýeti bu duşuşykdan soň Areti kompaniýasynyň energetika ulgamyny Türkmenistan bilen täze bilelikdäki tassamalary durmuşa geçirmäge gyzyklama bildirýänligini habar berdi. Döwlet ýeçiligindäki Türkmen medeniýetiniň habarlaryna görä düýbi Moskwada we Jenewada ýerleşýän Areti halkara kampaniýalar toporunyň ýol başçysy Igor Makarow 29 martda da Aşgabatda bolup Türkmen prezidenti bilen duşuşyp Şonda Makarow bilen Berdimuhammedowyň Aşgabatyň köçelerine velosiped sürýän pursatlary Türkmenistanyň döwlet telewizioniýasynda görkezildi. Bu duşuşykda Makarow Berdimuhammedow döwlet medeniýetiniň habarlaryna görä sport velosipediniň iň täze görnüşini sowgat berdi. Forbes jurnalynyň maglumatlaryna görä 2,1 milliard dollarlyk baýlygy bolan Igor Makarow 1962-nji ýylda Aşgabatda doguldy. Onuň resmi terjime halynyň ma'lum bolşuna görä Makarow Aşgabatda öňe ösdi we 1983-nji ýylda Türkmenistanyň häzirki Mawtumulynyň adyny göterýän döwlet universitetini tamamlady. Media maglumatlaryna görä 2015-nji ýyldan öňki ady ITERA bolan Areti kompaniýasy 90-njy ýyllarda Türkmenistanyň gazynyň Russiýadan daşary ýurtlara eksport edilmeginde uly rol oýnady.